bile aydıp bilendi o. Sebemin öz aparadı, men öz aparadım. Men öz gruppam bilen bul öz gruppası bilen. Şoň üçin birazjyk siýlenşik bolsa, mümkin bolsa bir halifaň oglular. Hiç kim dinlemesene. Hiç kim aparat yapmakçan yok. Nerede yarçım giden o? Kim näme pretensiyası bolsa ine ullukan meydan. Ya Şol istilde atawaya rowşana hormat goýan. Şuňa oğullarına da hormat goýan. Şuňa şu ýoly hormat goýan. Valli Resul öz aydı ver da. Ine paşalysta. Ava. Paşalysta kim bilen ýaşdyrmak beýligi bol. Ya öz basver. Yo, mana ara çağa vurun gerek däl. Berda. Emlen erke oğlan şu. Ava. O taýly men bu taýly ogurdan Ava. baş vurun. Şuňa Resul. kim näme pretensiyası var? Ine bir aparat kurmaýar. Rüstem. Aparatçylary şeýle geçirýär. Rüstem. Kimin nämesi bolsa. Davay. Gulya ait bolli. Gefem yok, kurramam yok. Davay. Bolli. Ana tapag yok. Mikrofonsuz aýtmana da taýyn men. Bolli. Rüstem. Davay gerekli. Yok, bu davayda yok. Gulya ala. Röşen. Oh. Yerda. Yerda. Para söylenen bir boş yani o Sevdarcan. Halifamın oğlu.